Yine ikinci mektebin okuwçyny men ikinci mektepde bar da maňa değişdiler. Ana şolaryň internetem hiç il ullanjak däl. Ol ýazyp izinden özüni o çağlara gol çekdirmek näme diýmek. Ol eýýän men türmä düşdüm kam diýip gorkar. Polisiýa şeýdip gol çekdirip otursa. Şon ýalak uly jenayatçy diýip düşünýär da, eýýän olaryň beýnisini şeýdip ýuwýarlar. Ullahan jenayat mı kadi? Yoksa men şu yerde YouTube'da görýän ne İngiliz dili öwrenmek, şolar var ha, imodan uğra diýen şolary öwrensin, dinlet köpürek diýsem, o bizde YouTube'a mı ne diýerler da. Kadagan o zatlary nemetmek, dinlemek diye. Kiminen dinleyecek olup, bir gün YouTube açtıran, bir çıkışını dinläpdir, o gyzym. Eýýäm akşamy polisiýe gelipdir öýe. Sen nirelere girip otursun diýip. Ine oňa eýdilenler beýle kaýdy da biz telefonu elimize alsak aňyrda görüp oturýarlar diýip düşünýärler. Maňa bir wagt şu ýerde Türkiýede ýanymda galýarlar aýtypdy da sen iş ýerinden çykyp görüp başlanan haram goly görüp oturýar biziň başymyzy bela sokýan diýip. Bir güni men izine gelsem hiç kapı açılmıyor, uryan kapıyını göçüp kaçıp gidipdirler. Yani şon ýalaga gorkuzýarlar da. Oson o diye YouTube açdyran diye polisiýa aldı ana diye bakarın gyzym diye. Oňa ýan taşma görýän. Ine halk şeýdip mallaşdyrdylar. Maldan emmeter mankurt etdiler. Ýöne oňa beğenmesinler. Bu jenayatçy topar beğenmesinler. Halk oýanyp oturýarlar. Sen interneti yap, habarlarda o haram dağlar çıkarıp koy, ýöne olar bir-birini nesdiýerler. YouTube öýünde internet var bolup dinleýänler var, bir-birine habar berýär. Ne könürgünçde bir gelin bizim çıkışymyzy dinläpdir. O ýerde men geplenýärim bar ekenna. Hemmesini